Şu günler Türkmenistan'ın orta mekteplerinde çağaları başlangıç sınıfa kabul ediş mevsimi devam edýär. Başlangıç ve orta bilim mult hasaplanyan Türkmenistan'da enatalar çağalarını ýöriteleşdirilen orta mekteplere salmak üçin para bermäge mejbur bolýandyklaryny aýdýarlar. Paranyň mukdary näçe? Bu ýagdaýa haýsy mekteplerde duş gelse bolýar? Para berim meselesi nähil görnüşde bolup geçýär? Şu beýleki sorawlara Azatlyk radiosynyň Lewap ýylaýatyna habarçysy bilen söhbetdeş bolan yerli enatalar ve ýagdaýdan habarly çeşmelerimiz jogap berdiler. 10-20 awgust aralygynda Welaýatyň dolandyrş merkezi Türkmenabad şäheriniň orta mekteplerine 6 ýaşly çağalary başlangıç sınıfa kabul etmek işleri gyzgalanly dowam edýär. Enatalar çağalaryny öz isleýän mekteplerine, hususan da ýöriteleşdirilen orta mekteplere berjek bolsalar para bermeli bolýarlar diýip Lewaply eni anonimlik şertinde 16 awgustda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä çağany öz ýaşaýan ýeriňdäki dälde başga etrapçydaky orta mektebe saljak bolsaň onda $500 çenli para sorulýar. Ýöriteleşdirilen orta mektepleriň parasy bolsa $1500 çenli ýetýär. Bularyň arasynda şäheriň 1-nji, 39-njy we 41-nji ýöriteleşdirilen orta mektepleri bar. Habarçymyzyň maglumatyna görä bu mekteplerde daşary ýurt dilleri, şol sanda ingliz we rus dilleri çuňur öwredilýär. Kanunlara laýyklykda bu mekteplere diňe şol sebetlerde ýaşaýan, ýazyda duran raýatlaryň çağalary kabul edilýär. Ýöne çağalaryny bu mekteplere ýerleşdirmek isleýän enatalaryň köpdügi sebäpli bu kanun köplenç iş ýüzünde berjä edilmeýär. Şeýle-de bulary alynýan çağalar zehin ukyp başarnyklaryna görä ýörite synaw esasynda hem kabul edilmeýär. Bu ýagdaýlar ýöriteleşdirilen mekteplerde çağalary başlangıç sınıflara kabul ediş mevsüminde para peşkeşin güllap ösmegine getirýär. Bu mekteplere okuwçy ýazdyrmak uly problema. Kim has köp para berse şonuň çağaty başlangıç sınıfa kabul edilýär. Zehinli çağalaryň has çuňlaşdyrylan bilim alyp öz bilimini artdyrmak mümkinçiligi ýok. Bu mekteplerde barlykly maşgalalaryň ýa-da uly wezifelerde işleýän adamlaryň çağalary okuýarlar. Bulara kabul edilen çağalaryň enatalary her ýylda $200 haýyr sahabat hökmünde geçirmeli bolýarlar. Diýip Lewaply eni aýtdy. Enatalar we şäher bilim bölümündäki ýagdaýdan habarly çeşmelerimiz paranyň ýörite araçylar tarapyndan alynýandygyny aýdýarlar. Bu para şäher bilim bölüminiň resmileriniň, mektep müdirleriniň we şäher häkimliginiň raýatlary hasaba alyş bölüminiň işgärleriniň arasynda paýlanýar diýip çeşmemiz belledi. Azatlyk agdalan mektepler şäher häkimligi we bilim bölümi bilen habarlaşmaga synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 16 awgustda ikindiğine çenli eden telefon jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Türkmenistanda çağalary başlangıç sınıfa kabul ediş mevsümindäki para berim meselesi barada Azatlyň habarçylary ýyllar boyu habar berip gelýärler. 12 awgustda Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäherine habarçymyz enatalaryň çağalaryny yerli ýöriteleşdirilen mekteplere salmak üçin $100 para vermeli bolýandygyny habar berdi. Şol güni Mar welaýatyna habarçymyz sebitde çağalary mektebe ýazdyrmak üçin para mukdarynyň $2800 çenli ýetendigini gurrun berdi. Geçen hepde Balkanda habarçymyz çağanyň 3 arka garyndaşlarynyň suwut edilmändigini suwut etmek talabynyň körpeleriň mektebe alynmagyny kynlaşdyrýandygyny hem aýdypdy. Ýöne ol paranyň bu meseleni hem çözýändigini belläpdi. Ýylyň ahirinde çağalary mektebe salmak üçin olaryň çağalar bagyna gatnandygy barada resmi namanyň talap edilýändigi hem ma'lum bolupdy. Azatlyň Balkanda habarçylary enatalaryň çağasynyň tomuz aýlarynda bakça gatnandygyny tasdiklaýan resmi namalary we munyň üçin edilen tölegleriň kwitansiýasyny görkezmelidigini habar berdiler. Türkmen häkimetleri we döwlet eýçiligindäki metbuat serişdeleri ýurduň bilim puwdagyndaky korrupsiýa barada açaçan mesele gozamaýarlar. Türkmenistan halkara guramalarynyň korrupsiýa barada kasabatlarynda ýylyň ýylyna iň ýydaky orunlarda ýerleşdirilýär. Transparency International guramasynyň 2021-nji ýyldaky korrupsiýa garaýyş indeksinde Türkmenistan 180 ýurdun arasynda 169-njy orny eýeledi.